Ýöneje on gaýtar salawaty hiç goýma. Gelip beren ýeriňde taksida, bazarda, işde, nahar ataryp dur, içeri sögülip dur, mal kowup dur, çopanlyk edip dur, ýa bazarda gelip beren ýeriňde maşynyň üstünde ýüze ýetirseň ondan gowy. Üç ýüze ýetirseň ondan gowy. Herne çokasyn öz sogaby Allahümme Hudaýjanyň ady. Salli ala seň özüň bolýaň salli ala okaýan bolýa. Muhammet de pygamberjan bolýa. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu akbar, estagfirullah hemmesi nur, oňa gürrüň ýok. Emme Allahümme salli ala Muhammetde hem Allaň ady geçýär, hem pygamberjanyň ady geçýär, hem özüň jaýlaşýaň orta. Allahümme jan Hudaý, salli ala men salam sowgadym ýetir Muhammet pygambere diýdi.